Inni goşmaça antiviruslara pul çıkarmak gerek gel. Kompýuteriňiň öz içinde antivirusynyň bardygyny bilýärdiňizmi? Ünsüje seret görkezýän. Kompýuterden Windows R knopkalaryna bilelikde basýaňyz we çykan aknada MRT diýip ýazýaňyz we OK-ýe basýaňyz. Bärde Windows'un öz original antivirusu dogry görkezýär. Daly basýaňyz we sizden soraýar, näme hilek barlygy deýnip. Üç görnüşde barlygy bar. Быстрая проверка, ýagny çalyp barlygy. Ikincisi, polnaya proverka, dol barlygy. Ýöne dol barlygy etmek üçin bir boşrak wagtyňyz alynsa, 1 sagat ýaly wagtyňyz alýar. Üçüncüsi bolsa выборочная проверка. Ýagny islenlik papkany ýa-da diski öz isleňizde görä barlap bilýäňiz. Men şu wagt size görkezmek üçin быстрая проверка diýen we daly basýan. Görşüňiz ýaly Windows'un öz kompýuteriňizde hemme diskler barlap çykýar. Özüne de köp wagt gerekler, görşüňiz ýaly ortaça 1-2 minutda barlap bolýar. Men köplenç barlap duramsoň. Вредоносная программа не обнаружена diýdi. Ýagny kompýuteriňizde virus ýok diýe. Ine dostlar şeýdip goşmaça hiç hili antivirussyz Windows'un öz antivirusu bilen öz kompýuteriňizi barlap bilýäňiz. Şeýle wideolaryň dowamy gelsin diýsen, patpysat et, ýoksa bitirersiň.